Türkmenistanly migrantlaryň ýykyn edýän esasy ýurtlarynyň başyny çekýän Türkiýe göýberilmeýänleriň hem inni Özbegistana we Gazagystana geçip başlandygy habar berilýär. Burada anonim ýagdaýda Azatlyk radiosyna Daşowuzdan maglumat beren bir dinleýijimiz, men dün Daşowuzyň migrasiýa edarasyna bardym. Ol ýerde maňa Türkiýe we Dubaýa gidýänleriň tas 190 böleginiň ýyzyna dolanmaýanyny, şeýle de soňky wagtlarda Daşowuzly türkmenleriň Özbegistan bilen Gazagystana geçip başlandygyny aýtdylar. Ol ýurtlara geçýänleriň arasynda dogan garnaşlar şol goňşy döwletlerde bolanlar bar. Adamlar terhetden wizasyz geçmek düzgünniň 6 ýyl bäri ýapykdygyna garamazdan goňşy ýurtlara gidýärler. Olar Daşowuzda iş ýokdugy we çağalaryny ýokary okujaýlaryna okatmagyň uly para durýanyň sebäpli ýurdu terk edip goňşy döwletlere ýykyn etmäge başladylar diýip ýazýar. Daşowuzlaryň ýurduny taşlap gitmeginiň ýene bir sebäbi bolsa, siýasatyň erbetleşmegi bilen adamlaryň Türkmenistanyň geljegine anamyny ýitirmegidir. Toy märekelerde başdan geçirilýän ýagdaýlar barasynda pikirini erkin aýdaýsaň, 2 sagatdan howpsuzlyk komitetiniň edarasyna çagyryp, siýaset bilen näme işiň bar diýip basaş astyna alýarlar, diýip anonim ýagdaýda Azatlyk radiosyna maglumat ýollan Daşowuzly dinleýijimiz aýdýar. Azatlyk radiosynyň Daşowuzdaky yerli çeşmelerem welayatda şeýle ýagdaýyň bardygyny tasdiklap, ykdysady krizis sebäpli dören gytçylygyň we güzeran kynçylyklarynyň üstesine howpsuzlyk gullugynyň işgärleriniň halky ýygyderli ýagdaýda basaş astyna tutup, ýokarda agdalyşýaly azar berip durmagy sebäpli käbir adamlaryň inni ýurdu mykly terk etmäge başlandygyny ýa-da bu urda taýýarlyk görýänleriň barha köpelýändigini aýdýarlar. Goloyda İstanbul'a gelen bu howpsuzlyk sebäpli adynyň efirde agdalmalygyny sorap, Azatlyk radiosy bilen gürrüňdeş bolan sany 20 Goloyda Daşowuzly zähmet migrantynyň aýtmagyna görä, Aşgabatyň aeroportunda daşary ýurda göýbermeýänler hem inni Özbegistan we Gazagystanyň üstünden ýurtdan çykmaga başlapdyr. Bizi İstanbul'a işlemäge açjak bolanmyzda Aşgabatyň aeroportundan bir näçe gezek ýzymyza gaýtardylar. Synaşyklarymyz başa barman soň we daşary ýurda çykmak üçin sorulýan para peşkeşi bermäge gurbumyz şatman soň alternativ ýollar gözlemäge başladyk. Ahirine käbirimiz Daşowuzdan Özbegistana, käbirimiz hem Gazagystana geçip soň ol ýerden İstanbul'a aşdyk. Serhetden geçirýän ýürüýte adamlar bar we olara 300 Amerikan dollary meçberine para peşkeş berseň, seni Gazagystana ýa-da Özbegistana geçirip goýberýärler. Ola toy märekedekeni ýöne özara gurrun etdironan bolsaň howpsuzlyk komitetiniň işgärleri näme hakda gurrun edýäňiz, näme maslahatyny edýäňiz, näme çek bolýaňyz, üýşüp durmaň hany derrow dargan görünüşinde sözler aýdyp, derrow basaş astyna alýarlar. Oğlum işsiz güzeran kynçylygyndan kösenip duran adamlara olaryň berýän şeýle azarlary gata agyr täsir edýär we olaryň ýurdu terk etmegine sebäp bolýar. Biz eminni ýzymyza gaýtmakçy däl. Sebäbi ol ýerde ýaşar ýaly şert galmady diýip, Goloyda şeýle ýollan Türkiýe'ge gelen Daşowuzly zähmet migrantlary Azatlyk radiosyna gurrun berdi. Sözü jemläp aýtsak, ýokarda agdalýan ýagdaýlar barasynda degişli türkmen resmiýetlerinden nähilidir bir komentariýa almak Azatlyk radiosyna başartmady.